Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda Lebap welaýatynda öýlerindäki goş golomlaryny satyba çykarýan raýatlar köpelýär. Şeýlede welaýatyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäherindäki köne haritlaryň satylýan bazarynda alyjylaryň we satyjylaryň sany barha artýar. Azatlyk radiosynyň bu barada sebitden maglumat berýän habarçysy öýlerindäki goş golomlaryny satýan raýatlaryň köpelýändigine, şäherde barha artýan bildirişleriň şaýatlyk edýändigini aýdýar. Ýaşaýjylar goş golomlaryny bildirişler arkaly satýarlar. Olar ýörüýte banerlere ýazylan bildirişleri jaýlaryň girelgelerine, köçeleriň gyralaryndaky elektrik diňlere ýelmäp gidýärler. Bildirişlerde haly, oturugy, stol, elektrik enjamlar, gapgaçlar ýaly köne öý goşlarynyň satylýandygy aýdylyp, habarlaşma üçin telefon belgisi görkezilýär diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu raýatlar haritlaryň haridarlaryny öýlerine çagyrýarlar. Olar özleriniň ulanýan haritlaryny näme üçin satyba çykarýandyklarynyň sebäplerini hojalyklarynyň halis grupdan düşendigi bilen düşündirýärler. Mundan ozal Azatlyk Türkmenistanda ilatyň öz gapysyndaky mallaryny, şahsy ulaglaryny, altyn şaý seplerini, öýlerindäki goş golomlaryny deger degmez bahadan satmaga başlandygy barada ençeme gezek habar berdi.